Salam illeşler. Oňat Musafara, hoş geldiniz. Hoş bulduk, salam. Yeňiş iyleşler, salam. Buyur yeňiş. Safara bugünkü aralacak bir temamız var. Agar gurrunlar nemamizde, pastymyzda. Karançylykdaky şem we ekstremizm diýäs bunu. Indi karançylykdaky şem näme bolýar ýa-da ekstremizm näme bolýar? Ýa-da näme üçin ekstremist diýilen söz bar. Yani bunu ortağa nemeden adamlar bar da ýörüýti öli neme dillen, resmi dillen aýdylan bir ýeri bar bunuň. Türkmen söz olaymasın. Türkmençede öňe men eşdemokdum bunu. Ekstremist diýen ýöne bu sözü aýdýan adamyň özüm bilýän dälmi diýen şol ýazylan zady okan bolmagy mümkin. Indi ştaýda häzir video getirer bir ekrana bir 3 minutlyk video şonu diňläli ondan soňra. Milliýet howpsuzlyk edalarynda bolsa maglumatlary geljermek. Oýa maglumat bilen üpsün etmek hem işlerini hili geçen ýyla peýda gaçdy. İnternet olmaýynça edilen gödöwçül işler hem talabalar galyp barmady. Şeýlem ýurdumdan daşa ýurtlara iş saparna ýören wekiletler hem hereketlerine de Allygynyň bir da ýazýarlar. Yeňiş. Soňra annaý. Haýyrdyr. Soňra haýyrdyr. Birinji, meýsin aňtaw hem de maglumatlary seljeriş işlemi hakly ýokurundan. Dünýäniň hem sewitiň döwletleriniň harwy siýasy howpsuzlyk ýagdaýlary ýygdyr. Uranyp olaryň hem ýurdumyza ýetirip berjek täsirlerini seljermeli. Ikinji, internet ulgamynyň gödöwçülügini talabalar galyp barmaly. İnternet ulgamyny ýurdumyzyň konstitusiýona guruluşyna, jemgyýete garşy hakykaty ýoýýan terrorçylygy, ekstremizmi, milletçiligi we beýleki biýkanyň hereketleri wagt eden internet çeşmelerini ýyla çykarmaly. Hem de ýurdumyzda çäklendirmek işlerini kämilleşdirmeli. Üçüncü, milli howpsuzlyk. Jemgyýetçilik tertibiniň aýryky adamlar tarapyndan we toporlaýyn bozulmagyna köpçülikden biýdüňçülüklere gaýsan bilen detden işler hem has haýratyn üns bermeli. Dördüncü, daşary ýurtlara gidýän raýatlarymyz, daşary ýurt gulluklarynyň, gormalarynyň siýasy ekstremistik we radikal dini topolanyň hem täsirine düşmekden gorama. Şeýle döwlet tarapyndan daşary ýurtlara iş saparyny ýeberlen wekiletiň agdalarynyň iş saparyny maksadyna eýermekni, ol ýerdäki hereketlerini destin gödöwçülük etmek işlerini hakem berkitmeli. Amanyl. Siz bolsa birinji adatan daşary ýagdaýlaryň öňüne almagy we onu aradan aýyrmagy gönükdirilen çäreler hem toplumy dünýä tejribesine alaýatda kämilleşdirmeli. Bir meseleni hemişe bir gödöwçülükde saklamaly. İkinji, ýurdumyzyň maglumat giňişligini. Döwlet edaralarının internet saytlaryny kiber hüjümlerden awaramak boýunça degişli çärelerini dowam etmeli. Şeýle burada ýokary bilimli, kämil tehnologiýalardan oňat hem baş çykarýan milliýan ulgamlary düretme ukyply hünärmenleri taýýarlamak boýunça işleri dowam etmeli. Bunu dinledik Safara. Indi näme diýär? Milliýetçiligi, ekstremizmi diýär. Şol neme diýen adamlara öz dilimizde aýdaly, ýani bask ediň diýär, ýapyň diýär, şolary hereket etmedi ýaly ediň diýär, siz kontroly güýçlendiriň diýär. Interneti petikläň diýär, ýani çäklendiriň diýip aýdýar bu taýda ýöne.
Bizim dilimizde aýdamyzda hem interneti doğruluğuna yapın, yani halkyň habar alma, maglumat alma nemesini, bilgisini, ýoluny dolu yapın diýär-de. Halk hiç ýerden habar, maglumat almasyn diýe baskynam güýçlendirin diýär. Indi bunu diýen adam bir prezident Sapara, yani bir ýöne bir hökümetiň başyna näçe ýyllyk boýunça, yani 4 ýyllyk, 5 ýyllyk boýunça oturdylýan biri. Bunuň buyruk berýän adamlar bardyr, ne eskerler bardyr bir giden. Yani ýokary nemesinde ýa-da milli howpsuzlygyň başlyklary bardyr, baş prokuror bar, içinde kaziýet bar. Hemmeje bu şul adamyň aýdanına gara ýazyp oturýarlar-da, ýani bu watan habarlaryň ählisinde şeýledir. Bular Sapara nämeden gorkýarlar? Bu zatlary aýtmagyna sebäp bolan zat näme? Yani bizim Niştaýda şem diýdik-de, garankylykdaky şem. Şondan mı gorkýarlar bular? Deme, men gürledip döwlet sırlaryny açtyrjak bolýana men diýen, neme? Ýegiş. O menni. O ha ýok. Sıraşak geldi ve bilemok. O bir ýan uzundan açyp başlaýyn. O. Birinciden döwletiň nämedigini, hökümetiň nämedigini bizim halkymyza şunu bildirmediler. O mekteplerde de öwredilmeýän bolmaga semeli. O döwletiň nämedigini, hökümetiň nämedigini, buluň funksiýonlaryň bolmasy nähilek, olar nähilek işlemeli diýilen nemeleri mekteplerde, ýokary bilim ojaklaryna, gazet, jurnal, telewizionyada günde bolmada günde günaşa öwredilip elmide ama adamlaryň nemesinde yani kulagyny nemesinde bolmasy gerek zatlardan. Şonu bizim ne döwlet ýolbaşçylarymyz, şu ýolbaşçylar bolmalylar ýanky nemelere. Ben agdyma bir elbet zatlar gelýär bolun aýtmaýyn. Bunça adam bunça nemen bular ýerden tapýarlar kan. Bular ýanky baýdagy ol alam ulo ýanky alam goşoruň renkindäki baýdaklar bolýar. Şoňa urupdurlar da. Bu gatur elbet tap. Ýürek bulanç ýöner bedem däl. Olin bunu bir qara süýşüreli. Hökümet diýilen zat eken aýtjak bolluň tanym başladyň. O baňa aýtjak bolun bolmagy semeli. Da o. Bunu başlamazdan öň bir käbir zatlary agdak geçerler. Her döwlet bir konstitusiýasy bolýandyr. Dünýede döwlet diýilen bolsa şolaň özüne görä bir konstitusiýasy bolýandyr. O şolaň men pikirimçe hemmesinde bir Demirgaz Karaýankyny hiç tanışyp görmedim, demedik görmedim. O galan ýerde ýanky güýç şahalarynyň döwletiň içinde güýç şahalarynyň üçe bölünmesi vardır. Yani den agramly, demeli, hukuk, hem kanun çıkarıcı, yerine getirici, onun süt demesi, şoň ayrılıgyny konstitusiýa güýe geçýändir. Şo ayrı bolmaly diýendir. O büyüne soňky 100 ýylda hemme döwletde şeýledir. Soňky 100 ýylda orta çykan döwletleriň hemmejesinde şolar ýalak. Onun öňkü çykanlaram bir tane bir kadym döwletde bolun. Şo taýda da bu zatlar bölüşýändir. Padşa da bardyr. Onu bagdak geçeli. Şoňa garamazdan kanun çykarýan özdaşlyklar yerine ýetirji hökümetdir. Onun tüy dorguny özdaşlyklar. Onun şu bir ýerik bir ele geçenne ýa buňa döwlet adalşy diýilýändir. O kanton uruluşy ýykmak diýilýändir. Bu ady şodur. Şu ekstremizm sözü var ha, şoňa degişildir.
o devletin o güýçlü nemelerini, pudak güýç nemesini ayrımını bir adamın eline gelenle buna devlet agdalyşy diýilýändir. Bu soňky ýyllarda emele gelen devletlerin hemme jerinde kanun boýunça şonalakdyr. Bu bir devlet agdalyşy diýip hasap edilmelidir. Bunu ne Türkmen bilen o keni. Bu sar ne sarı biz ifşa ettik. O sen nemäňde. Bunun şu ekstremizm nämedigini yani şu gadet neme bloknoda bir zat ýazyp oturanlar bar. Şulara düşündirmek için devlet diýilýär şodur. Onun devlet bir adamyň eline geçenne ya da bir kiçik topluň eline geçenne o devletin ähli resurslary şo bir tane kanunum maddi, manevi hemme resurslary halkın karşısına işlep başlayandır. O 100% şeyledir, bir yerik bir adamın ya bir toporun eline geçen devletlerin hemmesine halkının karşısına işleyendir. Ähli devlet resurslary, devletin pulum, devletin kuruluşlarım, beýleki zatlaram. Bunu näme üçin diýip toğra berip bilersin. Onu sen yerine men özüm bereyim. Näme üçin halkın karşısında işlemeli. Hökman, bu hökmandır. Hökman halkın karşısında işlemelidir. Sebäbi yani konstitusiýa demesine kepil bolýan zadyny sen pozan adam. Okap bilen adam bunu görüp bilýär. O şol görüp bilmedi ýalak, göräýende de sesini çykaryp bilmedi ýalak, näme etmeli? Korkatsyna taklamaly. O nämen ulan korkatsyna taklamaly? Ne şu pagonly, şu generallar, emelleri ulanyp, o türbeleri, yenenemeleri ulan korkatsyna taklamaly. Bu arada hiç kim gurrun etmeliler. O edilýän gurrunlarym şuna goloýlamaz ýalak gurrunlar edilmelidir. Yine alga operasiýasy diýilýär. Şu operasiýalar, manipulasiýalar bilen halkyň ünsüni ýanky mesele goloýlatmalylar. Şondan uzaklaşdyrmalylar. 100-nji, 1000-nji, 10.000-nji meseleler barada o gurrun etmeliler. Şonu gurrun edende bu da adyň özi şu kanuny. Bu da prezident o diýip halk aňa çaňa tiňdirýär. O hemmek konstitusiýa okap berenok. O hemmek yani bu zatlar bilen gyzyklanıp görmäli. O internetem bagtam käte metlek demesinden o hemmek döwletiň guruluşyna tin edip görmeliliginem deme ýok. O daýhan yene bir şoför, yene bir sleter, yene bir löç. O iş bilen adamlar, käri hünäri bilen. Döwletiň guruluşy, devlet badyr. İşlerini bilýändir. O mentalgyny törleýänmi? O da öz işini berja edýändir. Bilen düşünjeli adamlaryň tany 80-90%'tir. O döwletiň näde işleýänini, näde işlemeliligini o ýörükde kontrol etmeli. Nemeler var, guruluşlar vardır, hünärler vardır, gatlaklar vardır. Onun medya vardır. Medya işi halkı bilgilendirmektir. Men jurnalist diýen adamlar var. Ya da şoňa meňdeş men ýazyjy, pozjy, ýene de bir zat ýazatjy diýen. Hemme jetniň borjy halkı bilgilendirmektir. O sen halkı ýalňyş bilgilendirýän bolsaň bu da jenaýatyň bir formasydyr. Bu gönü ekstremizm diýip bolýan däl bolmagy mümkin, bolýan ekstremizmi sen soğuk geçer ýalak. O adamlaryň aňyna bu giýirmän başga neme giýer ýalak manipulasiýa edýän bolsaň sen hem şunuň bir nemesi bolýan da. Bir ırçagy ýa-da geçirjisi ýa-da ýaýradyjy dokumenler. O bu taý şeyle bunu taýda bir neme diýip bir pauza berellänin başga bir neme geçeli. O ikisini de bağlaşdyrar bir ýerlerde.
Ha. Biz döwletiň nämedigini bilemzok diýdik de. Hökümetin nämedigini. Bilmeýänimizin büyük sebäbi ne? Hökümetin salandagy fabrikasy, hökümetin salan ýoly, hökümetin salan ateli, stadiony diýilýär. Şeydip aeroport, ýene köri, ýene birdat. Hökümet diýmek bir bay bir deme bir zat bolmaly. Pully nemeli. Ýöne hakyna teretsen, hökümetin hiç bir pulu bolmaly. Hökümetin elinäki ähli baýlyk, halkyň baýlygydyr. Halk yani hökümeti saýlýar, şonu yani yönetmek üçin, upravlýat etmek üçin. Şonu yani birinciden köpürtmek üçin, ona doğru ulanmak üçin, onu ödün almak üçin näl, o işlediği nemedligi däl. O hökümetin bir kuruş pul bolýan näl. Pul halkynkydyr. Halkdan biýdin ýeke kuruş. Bulara milliardlap soňup oturda. Bir köpük. Yani balans bir zat bardyr. Şo balans bir köpüği çykmasa iýje unnit o şonu gözlenýändir. Bank işgärleri bolsa bilýändirler. Yani balans vermese bir kiýje pul tanamalar bolsa tanýandirler. Banka gelýän günlük puly tanalýar da. O şolary alak bir neme bardyr. Hökümet şodur. Inni pul halkynky bolsa, halkam bulary demetni özüne hyzmat etmek üçin taýlan bolsa, bir toparam guruluşlar baý bolsa, pulny kim төлýän bolsa, taýdana pul çalmaly. Şoň üçin döwletiň içindäki ähli guruluşlar, ähliti bir gidli bolup bilýän Bekrem bir zona vardır. Ol aýratyndyr. O döwlet sırlary ýa neme diýip bu näme giren ok. Ähliti jemgyýete açyk bolmaly. Sebäbi jemgyýet pulunu төлýär. O tertine etberýändirler. Näme bilýän bolsa süýtmi açyk bolmalydyr. O ýapyk süýtler döwlet sırrı boyunca yapık bolup bilýän bolmagy mümkin bolun. O da bir elmidama bolmaly nemede adatdan aşar ýagdaýlar. O bir zat gurjagam bolsa, bir zat etjegem bolsa, hemme zat. Ýene de ýüzlenip aýdýanlar, Türkmenistan döwlet nemelerinde işleyen adam. Hemme zat açyk bolmalydyr. Jemgyýetiň kontroly bolmadyk ýerde ýam o taýda başga zat bar diýip ekstremizm şo taýda bar diýip bilersiň. Eger şu halka ýa-da halkdan gidliň edilýän bolsa jinaýetdir. Şunu Türkmen mekteplerinde, ýokary hujaýlarynda okudylýan yer barmy? Saňa sorak. Ýok. Eşden yerin varmy? Näçe ýaşadym şu wagt? 40 ýaşadym diýer sapar aşy. O eşden yerin varmy şunu? O da ýok. Radio, telewizor, gazet, jurnal gepleşik ýok. Hiç bir ýerinde. O inni dolanyp geleli. Döwlet bir adamyň ýa bir toparyň eline geçenine hemme zat kanunum döwletiň resursam halkyň gaşyna işleýändir diýip. Halkyň tarapyndan bolsa sen 40 ýaşynda bu zatlary 5 ýaşynda, 6 ýaşynda, 7 ýaşynda, 8 ýaşynda, 10 ýaşynda eşitmeli zatlar bu zatlar. O diýmek mektebem ýokary hujaýlaryndan şular şu ýagdaýda taklýan. Bir adamyň eline geçende hemme zat biliminden başlap
Döwletiň başga ne hukuk goraýjy diýär. Hukuk goraýjy nemeler ýa bir kara til mehanizmi urýandyr. Bu ýanky gowy erbet wezipesini dogry etip ýok, beýle bolan däldir. Düýbünden halkyň diňe garşy işleýändir. Bu näçe şeýle kabul edýärdiksiz? Buna da geleli. Ben şunu halk, Türkmen halkı şeydi kabul eder. Etmeyenin sebebi yani bir halka sindirleyen bir zat vardır. O da gelengsizliktir. O halkın gelengsizliği şunu halkın beynisine, cemiyetin beynisine oturdup bilsen yani sizin en gervet düşmanınızdan beter düşmandır. Şu an Türkmenistan'da Berdi Muhammedov ya da çok toporu halkın düşmanı alak görüyordur. Yok. Olur halkın gelenkizliğinin yanına dengeştirirdi. Melek alaktır. Düşündünüz mü? O melek alakın sebebi o da atlan gününe bolup durumda siz kabul ediyeniz. Bu ötüp gelen niyetiyle kabul ettiriyorsunuz. Şu şeyle bolmalı lipetiştiriyorlar. Sen kakan seni, şu zatları sen bilmeler lipetiştiren adamlardan bolmalı. Tovodu yoktur, däkmedi çöreğiyle başagaydır. O zatlar hiç sizin günahı ya da akbanını diyeğleştiren yoktu. Bir yerlerde nemetmelidir. Ondan sizi karşılığa çıktık deyip ağırlayandırlar. Ha? Netice haçan karşılığa çıkarsın. Önkü kolonyal sistema bir topor atributlar vardır. Şolar muzeye öwürlen günü siz garaşsız bolup bilersiniz. O atributlar haýsy? Birincine KGB. KGB'ň ähli arhivi özü fokus oku bilen. Muzeye, tarihi muzeye. İçindäki näme bolup geçen bolsa. Öwürlen günü ýa-ki o däl, türme. Şu türmeler vardır. Emmesi muzey, tarihi muzey. Şoňa öwürlen günü ya da şu prokuraturaňyz vardır, içi işler diýen nemeleňiz vardır. Süýt, gatyk näme diýip bir topor guruluşlar vardır. Şolar muzeýe öwürlen günü siz garaşsyz bir döwlet bolup bilersiz. Ondan märde siz ekstremistliň elindedir. O buloňam iň gorkan zady näme? Aýdynlykdyr. Şemden gorkandyrlar. Bir şem o giden bir garanky nemeni aýdynlatyp bilýärler-de. Şo şemden ölür ýalak gorkandyrlar. O gorkanlygyň hem subutnamasy internetden gorkanlar. Gazet jurnallardan gorkanlar. Radio telewizionydan gorkanlar. Demedim gorkanlar. Özlerem bulan buýuji anonimlikdedir. Yani militseleri kavat gelýänsiňiz, hiç wagt adyny aýdýanlar. Sen pulunu berýän o, maňa hyzmat et, men gora diýip. Şonu bilen ok, ol sen pul berýär diýen ok. Men sen üstündäki bir zat duruyor diýär. Yani bilýän, dünýede bir normal dünýede sen ýanyna gelende bir kulak gelir, salam berer. Adyny, fabiliýetini, wezipesini aýdar. Udastowereniýeti görkezler. Tä okuyança. Ştaýynda emblemasy birketi bolmalydyr. Nomry, nemesi hemme zat. Şo bolmasa, o bir yani köçeden ötüp bilen bandidem bolup bilýär. Yani ekstremizm bolup bilýär. Terrorizm bolup bilýär. O ştaý beýle. Yine şoň üçin türmeler beýle guruluşlar hemme jedi halkyň yani cemiyetiň kontrolüne bolmalydyr.
cemiyetin kontrolünden çıkan her bir zat yani arkası cinayettir. Hawa. Bular cemiyete bilgi vermen o kara spisek yani gizli spisek deyip resmi aeroportlarda adamlar da saklap görürler. Bu neyle devlet boluyor? Ne ekstremizm şu taydan başlayandı. Bular atlarını bilen nerseniz ne şu at. Merdani da protest göründürler. Yani burada da oldu gitti mi? Ha. Nasıl sen? Aydıran gelir. Ne şolong atları görünen neler? Şimdi şu işe ben üstüne çıkmak isteyen de yani aydınlık olmak için ne Merdani radar botka diyede 2 yılın radar botka geliyedi. O şoňa da adından 250-300 adam batmış. O sizin puluňu da. Ýeňiş. Ya sen kakan keminan kakasynyň ejesiniň ya beýleklemelen sizin puluňu da saklanýan guruluşlar vardır. Bunun içine ne Daşary İşler Ministriniň demesem giýendir. Yani ilçhanatı, o içi işleri, daşı işleri, o KGB'si, o bulon onun beyleki suğurçuları hemmesi devletin pulun. Siz o devletin pulunu bulur yalaklarda harcamanın ne hakkınız var? Bu bir. Şu atlan hem becetinin pulunu sizin boynunda yazmalılar. Yani halkın nemetmesi. Şunu bilmesinler, etmesinler deyip hiçbir ağır çıkanlardır. Asıl ediyeler. Beydip devlet işlerini o var. Devletin o işleme usulü vardır. Değil mi lan? Hasap edilmelidir. Birinin önünde. Cemiyetin önünde. Yani ayttık. Türkmen cemiyeti öz cellatını eklep taklap gören o var. Şu at teretlerin öz cellatını eklep taklap gören yanak bu. Onun yani bunlara 200 adam birlikte. Şunun hem meclisin pulunu şular vermeli. Yani, kanunun nasıl işler ediyorlar da. Bunun için ne Türkmenistan'ın bütçesinde pul verilmeli, ne başka ne edilmeli. Hasap verip bilmeyecek adının hareketini edilenlerdir. Bu tayi şeyle inni o keminani ne hem Yunanlarına edip vereyim. Aha. Devletin ähli resursunu ulanıp şu halka korkutanmadı. O kemine bir şem. O aydınlık demedi ya. Başka bunun hiç yankı ütköşük demediyen daha yok. Keminen ediyen işini şular etmeli. Devlet diyen edaran memleti etmeli. Şu pagonlar var. Şulon kömeğiyle, medyan kömeğiyle keminen bizim ikimizin şu atki edip oturan gururumuz var ha. Şular etmeli. Biz öz kazanan pulumuzu şunu ediyor. Yani pulu yani halkın pulundan bular alıp bundan halkı mahrum ediyorlar. Tapavudumuz şu bütçetten ne Türkiye'nin İslamik devletin nemetini seyretseniz muhalefet bir zat vardır. Apadisi değil yani resmi deme. Şolar devletin bütçesinden finansiye edilyendir. Yekı hükümetleri öğütlemetmen. Size şu gizli zatları bayda otuyorlar. Türkmenistan çürgedili bu olmasa
gülkü zatlar da bunu yani men gurrun veriyen bolun utanıp gurrun veriyen bunu yani normal cemiyette bu zatlar normal zatlar hem kişi bilmeli bilip gören zatta. O bir bilinen zatı ekrana çıkıp gurrun vermek bu da bir utanç burada. Yani Türkmenistan'ın şulon getiren dereceti şu yerdeydi. O zaman işi yapılan bariyerler, o etçek koruyanlarına ne yani kemiğine o sen ekstremist deyip o 50-60 tanak yani şayet yokumunnak nemeleri adamları gol çektiriyorlar. Böyle tekstini okutmana gol çektiriyorlar. Şotayam var sapar. O gol çektiriyen adamların hiçbir familiyetini, adını, nimetini aydan yok. O çekmesen diyen men niye amonu yaptı. Amon bir udunu çağırıp seni yeniştirelim diye. O sonra realak o nemelerim var. Onun kavirini uyarım. Olur realaklarda hak vadını, hukuk vadını bulur düşünüroklarım. Yankı seni köşeden tutonun tenemesine ekdiyençe her adımına kanunu bozuyorlar da. Özüm atlarım kanun koruyucu organlar. Özüm bu neyle bu? 30 yıl. 30 yılla sizin edip görün nemeniz şey. Yani bunu 94. yılda başladılar da. Ne son edip görün ekstremist gözlep görün şu zatları yani projelendirip diyeyinde. Nemet görün yigitleri bilen de ben çolong kliyentlerdim. 93-94'ten başlap. Ben 94. yılda hemen iki tane familyanı nemedeyin. Ondan çolong niye dediklerini yani Yoldaş Rahmanov düşündün. Rahmanov kime Rahmanov diyenle kov düşünendir. Begmrat Otudov tip bir KGB'da upravleniyen başlığı vardı. Şu ekstremizm bilen görüşülen upravleniyen başlığı. Onun Muhammed Nazarov tip KGB'nin birinci ornatörü vardı. O da ekstremizme karşı nemet görünüm. Yani 94. yılda devlet ağdarşı oldu. Sizin duymadığınız diyete. Sonra tayinlik kuruyorlar. 6-7 ay ondan. 6-7 ay ondan bunlar Moskva'da apazisi yatıyorlar. O ataya apazisi diyen adım demesem yoktu. Şu tayda ne doğuşuştular, ne mettiler. Ben doğumma adı geçiyor uğrat. Iklim tip. Bizde de iki tane uğrat vardı biri. KGB'den pendiye çıkan Moskva'da yaşayan. Yeni biri menden urtuyup. O şöyle doğuşuşup yani devlet ağdalışı var arada. Yıngnak geçiriptirler. Dileniyalak neme. Proyektin adı şol. Onu saparın bir doğuna o tayda kurumu çözü. Bir yerde oturuyorum ben şöyle finansiyim dediyen. O finansiyim dedileyenim şu Abdülkulüf'e pul geçiriptik de. Ona demeti var. Bir yerde o geçirilen daha da başka daha da için o tayda doğuşluğun adamlarım daha doğuşuptırlar, doğuşmandırlar. O da katı gümürtük. Hem de cehninin demeti fiyaska uçuratta sonundan. Olmasa bir ulu kıyıkılık zat döröttüler, demettiler. Bu son 29. iyulu tayinlik dövrü olmalı. O tubut edip bilmediler. O ötüncüden soramadılar. Yani palçığın diye yapışmasa diye iyiydi galiya diye de. Onun yığına edip o ne sen şu da atlan içinde benim elim var deyip o beni
O işten ayrılar önemliler işten ayrılanma. Yönü bu maksadı başka da. O bir de yönü gittiğinde de gidiyet. Onun özümüz arda yazıp gördük bir de işten boşadık. O sevgilen işleş bilen yoktu. O bulun demeti maksadı başka da. O nemettiler o biz yani reformanı hem mezetinde şunun eline verdik bunlar sonra yatıracak ol ve diyenekler de. Yatırdılar. Ne halkam gördü ne dem olanını ne suat görmüyorsun. Allah. Ne toprağınızın gayeti, ne yurdunuzun gayeti, ne yurdun bağlığının gayeti. Hiç tadınıza beyit değil. O 70-80 pratedenizde bile o yurdu terk ettiğiniz galanınızdan başarsanız edecek demedi. Yani çok netice gelip duran yeriniz onu ben yedikli de edip düşündürecek olup demet bağıtalıp durmayın. O nedir ki yaşayan yazayını? Şimdi ben şu işi içindeki yigde hatırlama hükümünde neme diyenler yani Karakmanova ödem katı neme bilen atta şekeni. Ne yani Berdi Murat Otulov neydi şu an? Ya da Muhammed Nazarov neydi? Bu da atlan düğünü başlayan adamlar şöyle. Şu at yurdun eyyeti bir diyetlerdi. İkiden. Hatta üstünde yani Muhammed Nazarov'un üstünde başlığı vardı. Apartheid deyip. Ben şoğum üstünde diyetti. Ha. O. Sebebi eyeleri. Hani ne morlunlu? O. Ne yollaşarak varız. Onun tövrüğündeki 6 tane Murat vardı. Bunları hemmesini Murat diyeli. Muratlar. O sizin bağınızda gidecek yeri yok. Direkt gidersin özü yani. O şu cüce kelleriniz bilen o gidecek yeriniz ben adalet neydi oturuyorum lan ne Otulov ya da Muhammed Nazarov nerede olsa o onun son kulon akbarlar bellidir. O siz bile kovul yani benden. Ben ilerlap nemedim ömürüm yok da. O sizem yani adını aytmadan hiç bilmeyendir hocam. Gidecek yerimiz yoktur. O yani siz için ekstremizm bir şemdir. Bir şem biraz yağtırılıp başlar olun. Hem medadık gider elinizde. O bunlar devletin neydi olacak kanunlar. Bir şem aliyatıdır. Ola yani adam mısın? Yani o adamın da ortaya çıkanla da deme kul peykin olup gidiyor. O idaranda muzey olmalı, muzey. Düştüm. Şu idara yani KGB diyen idara muzey bolman yani türmeler yani şu at türmeler var. Olman bu millet adatlığı hiç tadı da çıkıp bilen yok. Bu millet yok olup gidiyor. Çünkü düğünde ne soror yalak yani köyünü kolonyal nemeden gelen atributlar oturuyor. O bunu her türlü allak gördüler. Bolu nokta. İnni şemi o. Köprek yakıyor. Bu kulüp nemeden yalak yere malı nokta. O. Ne bir topar adama da gol çektiriyorsunuz. Öyle hiç yerde o gürlemen, sözlemen, aytman, o aytsam ben ekstremist olayan deyip gol çektiriyorlar. Boş kağıdı çektiriyorlar. Üstünden hem yazacaklar onu. Ödlerim duruşuyla ne cinayet. İyiden 8'e işe varayan oldular. 6-7 8'e için ne seçen işleyen oldular. 8 saatin 8'de ne cinayettir. Yok.
Cemiyet bulary pul berip näme üçin taklaýar? O cemiyete hasap vermezler müydün oklar? Şurada adam varsa para. Hı. Ne yerden çıkıp akşam 7-8 çenli cinayet işleýärler-de bular. O da hakykat. Kimse gorkutup paralyar, yine başga bir zat edýär umumyň. Ýöne indi türmäniň içinde de adamlar ýatyr. Bulara da diýär sen ogurluk etdiň, para aldyň diýip näme türmäge basýarlar-da. Indi sonra çykýaşdaýdy. Şu Türkmenistanyň näçe müň sanaky şu organ işgärler, organ, polis, beýlik, içeri işler, daşary işler hemmeti bolsun. Para almadyk, para bermedik bir barmy? Egerde para alıp para bermek cinayet bolsa, o cinayetem türme alıp bilýän bolsa, onda şu wagt ayakta gedip görün, işläp göründirin içinde şonu etmedik barmy? Olar näme üçin adatykda gezip gör? Öden belli zat şonuň hem mezetiniň şol iş edýändikleri näme üçin olara adatykda gezmeli? Ucuyup sucu bir zat eden adamlarym ýani türmeleriň içerisinde ýatmaly. Ne şem bolmansoň şu zatlar bolup bilýär diýen. Sonra jogaby taýyndyr. Garankylykda anonim bolanlar edip bolýandyr bu zatlar. Ne gidlik diýilýän demesi şudur. Ne daşary urtda demokratik döwletlerde, bütün döwletlerde şeffaflyk diýip bir söz bardyr. Transparent diýilýär. Transparent, yani transparent, renksiz, açyk, şeffaf bolmaly. Yani demokratiýa büyük demeti şodur. Bulun kemmedi gidildir. O gidlik sebäplerini ne başta düşündürdüm bunu, yani Türkmençe Yamaşkan var tercüme edeyin ne. Yani Türkmenistan'daki dolanış sistemi bir sultanlık demetinde dolandırılan bir sistema meňdeşirek ýöne bular sultan näle. O ödlerim sultana diýen bilen oklar, diýmesi mümkin däl. O sultan bolmak üçin, o sultan bolmaly. İň bolmaly. Yüpleriniň ucu başga birleriň ellerine diýen ýa. Yok, onsuz ham däl. Yani yüpü kimin ucunda bolanda da bular üçin tapawut ýok. Bular kim oýnanda bolanok. Seni sultan etjek diýär de, yani etjek diýäniň elinde däl bolmagy mümkin ne. Ýöne bular şoňa ynanyp sultan bolup görler de. O sultan bolmasa, o halkyň puluna akıl şäher diýip şäher urarmyň. Bu ady oýulmadyk. O saltanat şekilinde ýöne oňum demesinde giren oklar. Bulardan ne şeyh bolup bolýar, ne sultan, ne başga zat. Olaň ikiden, yani Türkmenistanyň dünýäwi kanuny, yani konstitusiýasy boýunça mümkin zat däl. Bunu ýöne agtyny prezident etjek bolup beren haýwana. O yani ekstremizm demedi, ne diller ulanýan demedi, özüni goramak üçin edýär. Diýmek agdyna çykýan näme bolsa özü şo bolmaly. O men amadım saparağa diýip şeýdi tanşaýmalylar. O ekstremist bolýan bolsa özü bolýar. O ne şu oýny, o biz oýnatsak bular oýnap bilýärler. Ýöne şem ýakdak bular hiç adam etbilen oklar. O ýanky yerdanam bular şey de söýdýärdi. Yok. O bir zatlar edip bilersiň, horlap näme edip bilersiň, onu wagtlaýynçadyr. O hiç biriňden ýanky 30 bilen ýa-da Nazarov bilen şoňkudan ütköşük demäň bolmaýar. Soňumuz ýok. O adam bilýäniň şondan.
O korku saldıracak. Ondan son neme ağzında da korku var da. Yönü adını da aydıp adam yalıp uylap başlarsın olun. Ne soğudunuz vardı ortaya çıkar. Boştunuz. O devlet kompetentesi olmayan adama aylık verme. Demedi. Yoktur, o da uğurluk hata edilendir. Ondan Floryalak adam yetiştiren yukarı okucular vardır. Yani, Politeysk Akademi diyenler. Biraz sol. Ondan Juridik fakültet vardır. İmkan para verip paralın yanına hukuk öğretecek oluyorlar. Yani sol institutlar vardır. Yani Türkmen'in bedbahtlıklarının yani nemeleridir, çeşmeleridir. Otonom yok mu? Yani rektörler, o dekanlar, emeler. Bunu halkı cahilleştirip dine demetecek oluyorlar da. Onu sizin dilinize aydayın. Allah sizin belanızı verir. Yerler vallahi belanızı versin. O yiyeniz içeniz haram. Haram, halal deyip demeniz var. Ne şu neme? Size değişli. İnnem yankı dünyavu devleti çarşıtacak oluyorlar da yani Türkmenistan Kattut oyunca dünyavu devlet. O. Din devletin işine karışmaya hak yok. Bunlar sonu karıştıracak oluyorlar. Yani yani siyasi dini siyasetleştirecek oluyorlar. O mescitler, duvarlar nemedim. Ondan beter neme dedi yani ekenler sapara olur şu geçen Ramazan orada ayından berdi. Şu Türkiye onlar şu oğlan uğratıptırlar. Devlet nöçü. Tamam. Yürüytü. O Öz taraflarını. FETÖ şunun içinde deyip oynamalı adamız var biz onu bilmeydi ya. Şol her yere 10 sani 15 tane neme getirdi. Okuma için uğradılan oğlanlar vardı. O. Nimeler, havarlar geliyordu deyaptı. Ne? Yankı Rahmanov, Yoldaşı Rahmanov. O sen işin sol. Kemini der. O işin bilen olsun. Olmasa da tur götür lotaydan. Yani halkın pulunu deyip boşa zahmet nemet görmek o. O sizin nemenizde değil. Onun Türkmen halkının bir etmeli adı vardır. O pulunu siz veriyeniz. İyileştiler. Son çünkü devletin içinde neyme olayan olsa sizin kontrolünün aşağında bulmalılar. Cemiyetin kontrolünün bulmadık yerinde iş çevirilen olsa hem de devletin karşısındadır. Yani şunu ekstremizm deyip şunu değil yani. Yani Kur'an şehir var. Çok teri işletini, yerden alanını, ne hemşin talyanını size düşünürüp vermesen ekstremizm şotaydır. Ne fakta önümüzde bu bir. İkinci deme var. Biz ne önkü yapar. Igor Makarov'un 1996 yılda bir yılda alan pribilini yerde için 650 milyon dolar dedik. O ikinci yıl 800 milyondan geçiyordu. Üçüncü yıl milyardan geçiyordu. Bir yıllar yanlemeleri. Yine Rahmanov şunu sen halkıma önüne çıkıp cevap vermeli. Ben bu adı Rahmanov gibi diyenler, onun 5 tane akbarat var. Yine siz araştırsanız, bağırlaştıracak koruyan olsanız, yani bu işler neme diyen olsanız, sonra kim katışıptır? Sizin bilmeli işleriniz şöyle atlar. O gidecek şey götürüp böyle kemiğine değil. Şu bir yılın nimetini, sen milletin var. Sen milletin. Türkmen milletinin.
80% paktayı kazanıp bilen ok. 30 yılda, 100 yılda kazanıp bilmeyecek. Siz şuna akılın diyeten ok mu? Hayvanlar. Sizin yetip görü zadınız nemediğine bir düşüneceğiniz, nemeniz yok mu sizin? O şuna düşünmeyen adam devletin hopsuzluğunu siz nerede koruyanız? Ya biliyat ya bilem yok diyeyim cevap verip bilem yok. Bunu her bir Türkmenin yani sorumlu zaten şu. O tasarı urtta birinin kapısında kul olup tayayıp gepeştip o görüp görünün sorumlu zaten soran ne bir araylık o düşmanınızdan ama ha ulukan düşmanı diyen dağıtlan ne büyük taylarda yatan. O bunu siz neyle bir araya olup biliyorsunuz? Şory sorap bilseler sapara şu ähli kynçylyklaryndan halas bolýarlar şu. O Halkyň öýdi. Şonu ýöne bir soranlyklar üçin. Sora bilseler bolýar. Ine şu nebe çykdy sapara geçen ne şu Mar welayatyna akmöjek ýaptyrdy. o Gatka. Onu video çekip nemede paylaşıptırlar adamlar. Sosyal medyada bolýan. Şoňa jaň edipdirler. Şo video çekip öz hasabyna paylaşan adama. Aýyr şu videoňy näme üçin paylaşdyň diýip. Gözüňize getirmiýär bir uçup ýören ak möjekler ýere gonypdyr. Şonu surat, video çekipdir, paylaşypdyr. Bu näme howpy bar bulara? yemen Paylaşan bilen sen näme üçin onu aýyrdyň? O zatda näme üçin üns berýär şu adamlar? Sen onu goýma, muny goý ýa-da adam sapara ýaşaýan ýoluny ýa-da öz ýaşaýyşyny dile getirip aýtýar, video çykarýar boly. Aýyr şonu diýär. Meselen bir diýär men hassa diýär, yaramok diýär. Pulumam ýok diýär. Bannisa bejertmeli, ýurtdaşyna çykjak, maňa kömek edin diýär. Aýyr şo videoňy aýtma diýär hassadyň. Bunyň size näme howpy bar? Deme de bunu yani 5 Murat, 6 Murat o Muratlara vermediler. Bunun hemmeçetin adı Muratmışın. Onu ne bilip koyuyor. O men Murat deyip öňüde çykan adama ne boyun rolum, ne dokument görkedim, ne gürleşin, paşollin. O köçede gelip gören terörizmi, ekstremizmi, siz ne bilýäňiz? Onu grajdan eşkil ya. Yani ýerde gören ýerlerden adamlar tutup äkidip, gorkudup, ýençip, nemedip. Size bu Näme düşündiňne maýdan oktor diýär. Yo, men maşina ýör gitdim. Näme üçin? Kim nämet ýör gitdim? Baran soň aýdar. Sora berme. Näme üçin sora bermäň? Näse urýar? Bu näme hille bir näme sistema ten. O näme şu mafyoz näme? Onu beýlekli adamlarda ekstremist ýasajak bolar. O biz entek o keminen size demeden zatlarını siz onu eden zatlarını hem bezetindi. Cani bilen demeder. O keminen siz üçün şem. Şo şem o. O ýagtylyk geler olun baryňyz akmy çok çözde bolmaýar. Onun yankı surat biz özümüz haýyş etdik de. Yani Türkmenistan'ın mekteplerinin onun medeni ocaklary vardır. O şolong tuvaletlerinin suratlaryny iyi verin deyip. O ben o tuvaletlerin şeylediğini o şolar suratlary iyi vermän dedim. Oturun yerinden bilýän. Özüme şoň ýeke ýalňyşyny tapyp bilen adam bolsa da men diýine çöküp öňüňizde ötünç soraýynam diýip bilýän. Men sizi tanýan. Rahmanov, sen ana hayvanları tanýan. Satın agarypdyr bolun ýöne kelläňe tek akyl giýmendi. Türkmenistanyň ýeke mektebine iýdili adam ýalak çağa giýip çykjak tualet ýok. Siz şonu bejerip bilen tok. Hayvanlar. Şoňa ne akylyňyz ýetdi, ne bilgiňiz ýetdi, ne şoň önemliliğini, wajypdygyny
beyninizde bir şıkırtık deme diye. Siz şu zatları yani yoğurdu yapıp adamların telefonunu yerlerinden alıp gidler ne ödeyeniz? Var gidledin de o bilmeyen de ne o tayklar sıçan yok. Ne hilek bu hayvanlık bu. Gidleyen de adamın ne yani? Yani halkı hayvandır ödeyerler de. Bu öğlerin hayvanlarından hiç hak nemeleri yok. O bunların nereden geliyor? Bunları o yerle bir kız yapar ortaya stajrovka verirler. O kıban işgallerin hem meclisotaydan yerle bir yapar ya da 2 yıldan 3 yıldan bir yapar. 1 aylık, 2 aylık, 6 aylık stajrovka diyorlardı. O ne kolonyal atributlar diye ne? Şol buzeyi öğürleyen çet adatlığa çıkmayan. O Türkmenistan'ın adatlığının öňündäki böweden siz ne kıbı. Onu açık aydaly. O siz yani muzeyi öğürleyen çäňiz bu halk garaşlygy çıkıp bilen ok. Yani bu da hakikatdir. O siz kim bilen görüşýäňiz? O sizi ortadan ayıracak diyen adamlar ekstremist bolýan. O siz kim bolýan? Öyle halkı ne de otuyor. Üçüncü o devletin peydatına ediyorlar. Yani Türkmen'in peydatına ediyorlar. Öyle peydatına da der. Sebebi bu çağlarım çok yani boklu, yemeli, yani beklep okumura. Bu da atları yani Türkmen düşünmeyendir ödeyen hayvanlar. Ben size bana ekstremist diyecek olsam bana deyin. Ben siz üçün ekstremist hakikaten. O sizin ne emedinizi bilen. O 30 yıl siz bilen işleşme stajım var. O sizi yetiştiren okudan muallimler tanıyan. O size ne eme çıkacağını bilen de. Ben şu devletin nemeti sırrı geniş. Siz halkın pulunu, halkı eriýäňiz. Şuň adyna näme o siz dakyn. O statýatyny siz goýun. O pul alýan puluňyz nireden gelýär? Şoň akylyňyz ýetýän. Halkym öz pulundan taklayandır öýden okşon. Oňa kelletini. O wagtlar. Şimdi näme diýen bir sözler var da bilen Safara sen ýurdy maskaralayan diýen bir sözler var. Ya ştaýda video vardır. Nemelerin, ministrlerin iki bükülüp salam berip eline uşak gidiyen yerleri vardır. Hemmecesi elini öpüp gidiyendir. Yine şu zat sen resmi medyanda görkezip hemmekşe ödürlemeğin bu milleti maskara etmektir. Ödem ne hille edip maskara edip bolun yanmasa şonun in yokorsundaki zattır şu. Menin eskerleri ne Türkmenistan'ın içinin en yukarı adamları eller güllü egilip Allah geçip diýär römünden diýip diýär. Men şonu ya etdim diýär. Tayyar diýär. Türkmen halky şo ýagdaýa ýetdi diýär. Bütün hemmesini çökördük diýdi diýip emaş berýär. Bu Sapara bu in elbet gizlemeli de şu diýäňmi? Gizlemeli de şu sen şunu görkezmeli. Eger şu media çıkan bolsa bizde de arasda jurnalist bar bolsa ýa-da milli howpsuzlyk bar bolsa yakmalı, dünýäni yakmalı bular. Sen näme görkezýän diýip ekrana çıkaryp sen Türkmeniň iň ýokary wedipeli, ýokary çiňli adamlarynyň egilip duran ýerini görkezýärsiň. Bu biziň iň mährem ýerimiz diýmeli. Bir zady gizlejek bolsalar şunu gizlemeli. Ýöne bunu açyk görkezip oturlar. Ine şu utanç. Biziň öýdem
bu şahslar hiç yani şahs bilen işimiz yok ýöne şu egninde şu nemesi var, çiğni var, wezipesi var, minister, gorunluk ministri, harby minister, baş prokuror diýilen atlar var. Şol wezipäni, şol çiğni aýak astyna alýan nemesini görkezýär. Daşary işler ministri hemmejesini. Bu Demek iň erbet zatdyr. Şu zatları o sizin döwrüňizde de şeýle diýjek bolup deme diýerler. Bizim döwrümizde beýle däldi. Bizi ýanky şu zatlaryň öňünden aýyrdylar da. Şu zat ýanky 94-nji ýylda beýle bir zatym bolmasy mümkin hem däl. 94-nji ýylda ýok eken men nämäni gördüm dün. Şeyh Muratowyň interwýusy bardy. Öz nemesinde oturan kabinetinde oturan. Arkaýyn gepler aýdýar. İçindäki hemme zadyny rahat gepler. Kameran garşysynda. Häzir ýok, hiç kim şular ýaly edip bilýär, gepler bilýän ýerler. Ene şular wasa para. Şu 400'ünün hiçsi ýok şu an. Näetdi gaý? Bu atlaryny bilýän bular kimler bular? Şu atlar bardy men aýdypdy da oğlanlaryň biri ýadymdan çykdy. Men näme ýazarym bu kommentariýa bu atlaryň aşagy men sorar şu 400'ünün hiçsi ýok. Hemmesi giden. O atlarym Ministrler. ýok. Anonim hemmesi ýank bulan güýji ýank gidilirde anonim garanky. O bularym bir şem hemmeje ýakýa näme. Aýdynlygy çykan güni. Owa, sapara bular şol aýdynlyga atlarynyň çykmasyndan şu edýän işleriniň orta çykmasyndan gorkýarlar. Şoň üçin şol bir giden öňüne kagaz getirip sen gol sekşiňe diýip şonuň özü jenaýat eýýär. Sen bir adama oturup durmadan bular köni nemelerini oýnaýarlar da. Ütgen adam ýok ekeni. Ne şu ekstremizm tözi Gurbanulyň agyndan çykdy da şeýlen. O naratif diýilýändir. Yani ort dilinden Türkmençe bunu tercümesini tapmadık. Türkmenli bular ýala koyun diýmek bolmadyk diýmekde. Şonu daşardaky yani aktif herekete geçen demeler var da ne adamlar demeler. Şolora karşı ulanmalı söz. Yine bizim kurucu meclisimiz var arada. Görüytü, şoňa bir analiz berýän bir ýigidimiz bardyr. O Rahimov diýendirler. Ýigidem diýmäli sapara, olar ýaly. Deme Alamulu, o deme Şah Murat diýilýär. Şah Murat. O ine şol ýanky demäni kontekstin bir sözü jumla bilen alyp ýanky o ne şular Muratizm çağalara yani atasının bereğine cevap verdirecekler, Afrika sürgün ettirecek, näme etjekler bular rasist, o ekstremist diýeden ikisini deňeşdirsen şonalak nemedir. Yani bu 2002-nji ýylda yani şul oýunlaryny oýnady, özüm şonuň içinde de şu wady, şamsyjak, beýlekler hem wady, eýle çawuşam wady, ýene de tarihçimiz vardı. O. Adi dilim ucunda Kadirov diýerler. Şöhrat Kadirov. O. Yine de bir tane. O. Onun orta taraftan umumi fon yaradayan nemeleri bolýar. Yani narrativi nemeden çıkmadı ýalak. Kaliyeden çıkmadı ýalak edip o deme diýerler. Bu zatlara gaty ussat nemeler. Formula şu bir meňdeş nemeler. Hiç bir ütgeýän zatlary ýok. O ýurdu ütgedi, dünýä ütgedi, bir internet çykdy. Bir topar zat ütgedi bolun bulun. Demesi şol aňyrdan burçuluk demesinden gelýän nemeler. O biz azatlyga näme üçin çykmalygymyzy düşünüp başladyk da. O haçan azatlyk gelir
O nähilek bolanyny garaşsyz bolýandygymyzyň ýani formulasyny aýtdyk da. O şu KGB'lar ýani adyny täk tutup dursaňam neme? Şu kolonial sistemin atributlary diýeli. O umumy ady. Şu atributlar muzeýe öwürlänçe siz garaşsyz bolup bileňiz. Şunu gaty berk belleň. O atributlaryny tanap başladyny türme, KGB'si, şu prokuraturasy, içeri işler nemesi, şol realak nemeleri vardır. Ondan şulan saýlaw geçiriş ýani oýny adam taýlanýam kan diýip deme diýerler. O taýlaw geçirdik nämetdik. Onu düýüp demesi bolman. Bolýan näler? Ondan prezidentiň wezipelerini çäkleri bolýandyr. Eýleki wezipelerini çäkleri, ýani prokuroruň etmeli işlerinin nemesi bolýandyr, hukuk haky bolýandyr. Yerli guruluşlar şu wagt yerli guruluş bar ýalakdyr bolan haky hukuky o maliýe nemesi bolmasa ýöne bir fikse bolýar. Ne şu atributlar hemmesi muzey bolup gidýänçe adamlar o taýyk gorku üçin, gorkozmak üçin nälerin bir tarihi muzey, orada kommersiýa bolup biler. Çoňa öwürlänçe siz garaşsyz däldiňiz. O diýmek köni aňyrkydan sizi sömürüp ýören güýçler sizi tömürüp ýörendir. Bu da hakykat. Ýani Makarow şuňa ýani gönümi sarla, o Makarow ýalaklar başga da ken. O siz Rahimov taňa personal ýüzlenýär. O ne şu Igor Makarov'un Teheran soňum adyny tersine onum okakgörden çok firman Türkmenistan'dan gazanan pullarynyň hasabyny o senin alaklardan torajak. Sen o halkyňa hyzmat edýän bolsaň o alan aýlygyň ödür nemesini şeýdip görkezbide. O senden haýyş. Onu ya sen bilmeýän bolsaň, kemine götem ýanynda, şu kemineden sonra sana gurrun berer. Yumruk galça olur. Ýanynda dur aýdyp berjek adam. Ýanynda dur. Şondan sonra o taýynyk görmän sana şu zatlar hemmejetini aýdyp berer. Ondan sen düşman bolýanmy bu Türkmen halkyna, ýa şu jada bolan. O bunam halkyň öňüne çykdanyň gurrun berer. Ya da birine gurrun berer. Şu şeýdip gurrun berdi dip o öz jurnalistlerden gurrun bersin. Näme kemineden soran da şunu. O şulam memesi ne heýlekdi. Ağzından zatına çen aýdyp berer. O ikiňiz bolmasa bile ekrana çykdy. Haňa gurrun berdin. O onu ekstremizm kimdigini ondan soň bilerdim. Size utanç, o ağır namız hiç tat yok. O zaman afiter o diýipdirsek öyle. Ak möjekden gorkýan ekenler bular. Sapara soň Tuvaletden gorkýanlar, ak möjek birdim. Tuvalet. Ady tuvalet. Ben şolary bular halky aýana şanalylar da. Ýöne bu halk sizi şu tuvaletçide gören o. Şol ady başarmayan birim men prezident diýip ýördim. Arkada ben tuvaletini oňar bu milletin. Şondan soň belki de ýa-da dadyň aýdarlar sana. O bunam dünýeden o ýani ýyşyryp saklajak bolýar. Bunu başaran bu. O 70 ýaşly daýdany dapot edýärler. Tutunuluk. Bu daýda näme howp bar diýsen tapara. Näme edip biler? Ot bolan näme edip biler? 70 ýaş. Türkmenistan içinde öyle. O daýda sana salgyt töläp otur. Seni saklap ýör. O düşünýär bolýar. Rahmarlar, muratlar düşünýär.
5 Murat mı, 6 Murat mı? Bilon hemmesi Murat mı? Şu mehemen adyny ütgötmeli diýen. Murat diýmeli oňa. Muratlar ministri mi diýmeli? Jembe başka sorun var bolsa yeňiş Başka yok, sapara wagtymyzdan estirahat boluk ha. Doldu oturmaly. bolya ýyleşler sag bolun. Ýöne ne Rahmanov'un familiýasyny gow edip bir ýerik ýazyp alyp galym. Galandan kam çykar. Ýoş çykar hem de jeten çykar. O gitjekler ýokdur. Öýe aýdyp berer onu. Galanlarmy kyn. O bolya sag bolun, saglykda görüşelim. Bolýar sag bolun. Parasy.